Assalamu alaikum Turkmenportal web saytımızın mehriban tamaşaçıları. Yakını Şvetsiyanın Malmö şäherinde Ýewrowideniýe 2024 bätleşiginiň jemleýiş tapgyr geçirildi. Bizim aýdymsaz aleminde iň şowkly wakalaryň biri taplanýan bu bätleşikde size görüň bermek makul bildik. Ýewrowideniýe haçan näme üçin we nirde döräpdir? Onuň dünýä ýüzünde maksady näme? Näme üçin o şeýle meşhur? Şu sowallaryň hemmetiniň jogabyny bilesiň gelýärde, şu sanyny tapyp bilersiň. Onda başlaýar. Gelin bidelik bilen bu bätleşigiň taryhyny gözaýlalyň. Ikinji jahan urşundan soň köp ýurtlaryň ýaşaýyşy pete düşüpdir. Adamlar goň çökülükde näme çykjagyny bilmeýändirler. Şonda adamlaryň dadyna täze dören ötüp gelýän telewizniýe ýetişipdir. Şol wagtlar iki tane jurnalist Marcel Bezenson we Sergio Peluse Ýewropany birleşdirjek bätleşigi oýlap tapdylar. Ol aýdymsaz bätleşiginiň adyny da Ýewrowideniýe diýip ad goýupdyrlar. Ilki wagtda Ýewrowideniýe texniki syna gasaplanypdyr. Sebäbi ondan öň hiç bir gepleşik bir wagtda bir näçe döwletde görkezilmedi. Ýewropa ýaýlymy beriş birleşiginiň gurnan bu bätleşigi ilkinji gezek 1956-njy ýylyň 24-nji maýyna geçirildi. Oňa Niderlandlar, Belgiýa, Germaniýa, Fransa, Lüksemburg hemme Italiýa gatnaşypdyr. Şol ýyl her ýurt 2 aýdym ötürläpdir. Ilkinji Ýewrowideniýe refrein atly aýdym bilen Les Asiya ýeňiji bolupdyr. Şol döwürler köp döwletleriň ýer ýurt meseleler çözülmedi. Ondan soň käýär döwletler öz koloniýalaryny çykyş edipdirler. Ine meselem Awstraliýa 1980-nji ýyla çelli bätleşige öz aýdymçysyny ugradýan eken. Ýoksa Awstraliýa nire Ýewropa nire bilýärse. Munyň sebäbi şol döwürler Awstraliýa ýürijik Italyýadan Beýik Britaniýanyň koloniýasy hesaplanýan eken. 1971-nji ýylda Monaco knyazlygy Ýewrowideniýede ýeňji bolupdyr. Ýöne bu mikrodöwlet öz ýerine bätleşige geçirmäge laýyk bolaýjak uly meýdança tapyp bilmändir. Şonuň üçin minniki ýyl Ýewrowideniýe Edinburga göçürmeli bolupdyr. Monaco ýeňşi bätleşigiň taryhyna knyazlygyň ilkinji hememiň soňky ýeňşini öwrülipdir. Şondan soňra oň ýabat ýok. 2006-njy ýylda bolsa kiçik ýurtlar bätleşikden aýrylypdyr. Geosiýasy wakalaryň netijesinde garaşsyzlyk gazanýan döwletleriň sany barha artypdyr. Bätleşige gatnaşan ýurtlaryň gitdiňçe köpelipdir. Meselem Russiýa bu çara 1994-nji ýyl ilkinji ýyla gatnaşýar. Ahyry bir gün Ýewrowideniýe çykyş edýän aýdymçylaryň iki topara bölmeli netije getdirler. Ondan yarım final bätleşikleri 2 tapgyrda geçirilipdir. Ýewrowideniýanyň düzgünleri näki? 70 ýyla golay taryhynyň dowamyny bu bätleşik bir näçe gede güýtkäpdir. Meselem, biziň döwrümizde käbir ýurtlar yarım finally näçe ýer alaýsyň tapawdy ýok, hukman jemleýiş tapgyra geçýärler. Olardan birinjisi bätleşigiň geçirilýän ýurdy, ýagny geçen ýyl ýeňiji bolan ýurt, ortaňam uly bäşlikli we andyrlan döwletleriň topary. Olara Fransa, Germaniýa, Ispaniýa, Italiýa bilen birleşen kararlyklar diýişirler. Ýewrowideniýe jemi 44 döwlet gatnaşdyrylýan. Jemleýiş tapgyra bolsa olaryň sany 26-dan geçmeli däl. Bätleşik her ýyl bir ýurtda has tahygy soňky ýeňiji bolan aýdymçynyň ýurduna geçirilýär. Aýdymçylar ýarym finallara beje arkaly bölüşýärler. Ýagny ýarşy gatnaşan aýdym ilki her kim öz ýurduna bätleşik arkaly saýlaýar. Oňa milli seçim diýilýär. Ol aýdym ýarşydan öň hiç ýerde çykarylmaly ýa-da köpçüligi aýdylmaly däl. Aýdymyň dowamlylygy 3 minutdan geçmeli. Özüm ol çykyşda diňe janly ses bilen ýerine ýetirilmeli. Diňe sadyny hemem akkompanimentini ýazgyda eltip bolýar. Çykyş wagty sahnada 6 adamdan kän kişi durmak bolany. Bätleşigiň iň gazykly ýeri çykyşlar tamamlanyp SMS ses berilişik açylanyna başlaýar. Ses berilişik iň gowy çykyşy taýlamak üçin geçirilýär. Gatnaşyjylar her ýurtdan 1den 10 ýyl utuq kazanýarlar ýa-da hiç ýyl utuq kazananoklar. Her ýurdyň emiller topar 5 adamdan ibarat bolýar. Käwagt ýöretik hünärmenlerden ibarat emillere aýdymça pes baha berýärler. SMS arkaly ses berýän dinleýijiler orta terdine ýokary baha berýärler. Käwagt bolsa aýdymam hiç kimiň göwnüne ýaranok. 2021-nji ýylda Beýik Britaniýanyň wekili James Newman tanalýar. Laýyk 0 utuq kazanýar. Ne emiller ne tamaşaçylar oňa hiç kim ses bermändir. Ýarşy gatnaşyjylaryň arasynda deň utuq kazananlar bar bolsa emiller haýsysynyň az köp ýokary utuklaryň meselem 12 11 şonuň ýar utuklar saýlaýarlar. 1998-nji ýylda Çinli bätleşige diňe emiller baha beripdirler. Şol ýyl bolsa Ýewrowideniýe ütgüşmegi ýerdilip, tamaşaçylaryň seslerinden hatawy alyp başlatdyrlar. Şondan soň bätleşigiň meşhurlygy reyting hasy artypdyr. 2009-njy ýyldan bäri bolsa emiller bilen tamaşaçylaryň beren sesleri ýeňjini taýlamaga deň hukuklylar. Bätleşige gurnaýjylar aýdymçylaryň haýty dille aýdym aýtmalygy hakda belli bir netije gelip bilmän eýlek-beýlek kän agyp dönüpdirler. 1966-njy ýylda Ýewrowideniýe haýsy ýurtda geçirilen bolsa hemme aýdymçylar şol dille aýtmaly diýen netije aýtdylar. 1973-nji ýylda bu düzgün ýatyrylypdyr. 77-nji ýylda taýanky düzgün ýygyna gaýtarylypdyr. 99-njy ýylda bolsa ýene ýatyrylypdyr. Häzir aýdymçylar isläm dilini aýdym aýtyp bilerler. Ahyr şoňa galdy. Öz ene dilini aýdymlary ýerine ýetirýän aýdymçylarym artmasa elbetde azalanok. Diňe Monaco-nyň aýdymçylary şu wagtda çelli bir gedegim öz dilini aýdym aýtmagdylar. Oňa derek Belgiýanyň Urban Trat topar 2003-nji ýyly öz oýlap tapan dilini aýdym aýdypdyr. Ödem ikinji ýer alypdyr.
Mahabat. Salam. Doğulun günüňiz gutly bolsun. Uzak ýaşa. Diýat hiltide öz ajaýyp tortlaryny hödürleýär. Diýat hilin Garadaşa ýakda ýerleşýän dukanyna her diň şuny doğulun gününi belleýärlere 50 götürüp ardanlyşyk bar. Toý saçaklaryna da diýat hilin tortlary bilen bedeň. Oy durmuşumuzam diýat hilin süýjülükleri ýaly şirin hemem datly bolsun. Doğulun günüňiz bilen tüýs ýürekden mutlaýar. Diýat hil arzularyňyzdan ýa. 1989-njy ýyly Ýewrowideniýe ýene bir düzgün oşulýar. Bäsleşige gatnaşjylaryň ýaşy 16-dan kiçi bolmaly däl. Sebäbi şol ýyl gatnaşjylaryň içinde 11-12 ýaşly aýdymçylarym kän eken. 86-njy ýylda 13 ýaşly belgel aýdymçy Sandra Kim ýeňjem bolupdyr. Häzirki döwürde çağalar üçin ýörüýti aýratyn Ýewrowideniýe bäsleşige geçirilýär. Ýewrowideniýanyň ýeňjisine näme baýrak berilýär? Gowy sual. Bäsleşikde birinji ýer alsaň pul ýa-da başga gymmat baha togat berilenok. Ýeňje Ýewropany aýlanyp konsert berme mümkinçilikleri edilýär. Yani gastrol turlar gurnalyp berilýär. Ýewrowideniýanyň uzak ýolunyň dowamyna dawal jedelli ýerlere maz bolmanlar. Bu bäsleşige köpden şeýle berilişiniň adalatsyzlygy üçin iň gowy çykyşa baha bermäge derek, goňşy ýurtlaryň biri-birini gollap, tis berýärligi üçin tadqiq edilýär. 2008-njy ýylda Irlandiýanyň adyndan aýdym aýdýan hindi guşy Dustin çykyş edipdir. Aýdymynda da öz ýurduny 10 kutuk bermeklerini haýyş edipdir. Ýöne bu aýdym oňa ýarym finaldan çykmaga kömek etmedi. Şol ýyly Ýewrowideniýe russiýaly aýdymçy Dima Bilanyň elbetde ýeňji bolmak paýyna düşýär. Ýewrowideniýe telewizionyanyň taryhynda iň dowamly aýdymsaz bäsleşik hökmünde Guinness rekordlar kitabyna da girmek başarandyr. Ýewrowideniýanyň usulen tanalan aýdymçylar barmy? Ýani olar kimler? Bu bäsleşik köp aýdymça ýylla bolmaga kömek edipdir hakykatdan. Meselem Abba topar Ýewrowideniýede çykyş edenden soň olary bütün dünýä tanyýar. Şweýçarly bu topar bäsleşige 73-nji ýylda gatnaşýar we ýöne ýeňiş gazanyp bilmeýär. Bari ýok 1 ýyl bolsa, bu kwartet Ýewrowideniýanyň nyşanyny Stokholma getirýär 1 ýyldan soň. 2005-nji ýylda Abbanyň Waterloo adly aýdymy bu bäsleşigiň taryhynda iň gowy aýdym diýip atap edilýär. Ýewrowideniýanyň usulen meşhurlyk adynan diňe Abba däl. Meselem Titanic filmini aýdan aýdym bilen dünýäniň hem ökünjeklerine deniýal tanalýan Kanadal aýdymçy Celine Dion bu bäsleşige 88-nji ýylda 20 ýaşynda gatnaşýar. Ýöne ol öz ýurdundan näle Şwýtsariýanyň adyndan çykyş edýär. Ýeňjem bolupdyr tugalamy. Ýene bir meşhur aýdymçy Enrique Iglesias'ın kakasy Julio Iglesias'am Ýewrowideniýe 70-nji ýylda gatnaşypdyr. Ol bari ýok 4-nji orna nasip bolupdyr. Ýöne onuň aýdym aýdyşy Ýewropalyň göwünden turupdyr. Şeýdibem Julio Iglesias dünýä ýüzünde ýylda bolýar. 2009-njy ýylda Ýewrowideniýede Alexander Rybak adly aýdymçy Norwegiýanyň adyndan çykyş edip ýeňji bolýar. Olam bu bäsleşik üssü bilen meşhurlyk gadanandan birdir. Häzirki döwürde bolsa bütün dünýäniň ýaşlary Ýewrowideniýe diýilende Maneskin adly italyan rock toparyny gözüne getirýär. 2021-nji ýylda ýeňji bolan bu topar Abbanyň üstünligini gaýtalady. Bäsleşigiň üssü bilen belli bolmagy başardy. Gruppa dağılıp. Gelin Ýewrowideniýe bilen baglanşykly gyzykly maglumatlar üstünde durp geçelim. Bäsleşikde iň köp ýeňiş gadanan ýurt Irlandiýa bolupdyr. Ol 7 gedek 1-nji ýere munasip bolupdyr. Beýik Britaniýa bolsa 2-nji ýer almakda rekordy goýan. Ol jemi 15 gedek almagy başardyr. Iň ýyzda 1-nji ýani başgaça aýtsaň iň soňky ýerde duran bolsa Norwegiýa bolupdyr. Ýöne ol 3 gedek ýeňji bolmagan başardyr. Lüksemburg bolsa 5 gedek ýeňji bolupdyr. Ýöne bu ýurdun bäsleşige ugrudan 2 aýdymçysam öz raýaty däl eken. Olaryň 4-si fransuz, birem grek bolupdyr. Ýewrowideniýanyň meşhurlygy näçe ýyl geçse de pete düşenok. Oňa gelip dabarada oturup tomaşa edýän adamlaryň online görýärleriň sany tügelmek eken. Bäsleşige gatnaşýanlaryň içinde öz arym inançlarym bar. Meselem jemleýiş tapgyrda 2-nji bolup çykyş eden aýdymçy hiç wagt ýeňji bolanok. Oňa derek şol belgide sakna çykarlar 9 gerek iň soňky orna munasip bolupdyr. Şonuň üçin hem her kim 2-nji bolup çykyş etmekden gaçýar. Mahabat. Siz telekeçi, önümü öldürýäňiz, ýa-da hyzmat berýäňiz. İşde üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahabat. Ol siziň brendingiziň tanalmagyna kömek eder. Mahabatlar dürli bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahabatyňyzy görüp bilerler. Turkmenportal size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz.
isleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz. Habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmeti isleýän gepleşiňize goýular. 2020-nji ýylda jemgyýet öwrenjiler Ýewrowideniýany iň halamaýan halkyň Italiýadyny anyklatdylar. Italiýalılar 1998-nji ýyl 2010-njy ýyla çenli oň gatnaşmakdan saklandylar. Bu ýurdun halky bäsleşigi köne hemem Ýewropyň zataply. Ýewrowideniýany iň halaýarlar bolsa Şweýçarlar. Bu ýurdun ýylatyny 86 göterimi iň gowy görýän gepleşigi. Russiýada bolsa 70 göterim bäsleşigi tomuş edýär. Ýaponiýada bolsa ýaşaýjylaryň 90 göterimi Ýewrowideniýe dilen dady hebediňden bilen. Iň gymmat Ýewrowideniýe Kopenhagen'e geçirilýär. Onuň üçin 60 milyon Amerikan dollar çıktıcı edilýär. Ikinci ýerde bolsa owadan şäher Bakudur ýa. Ol bu bäsleşige 46 milyon dollar çıktıcı edýär. Üçüncü ýerde Moskwada geçen Ýewrowideniýe münasip bolýar. Oňa edilen çıktıcı 44 milyon Amerikan dollaryna deňdir. Ýewrowideniýe üçin iň köp aýdym döreden kompozitor Ralph Ziegler bolup durýar. Ol bu bäsleşige üçin 26 aýdyma saat ýatyp rekord kazandyr. Ýöne ol aýdymdan diňe biri ýeňji bolmagy şartdyr. 1982-nji ýylda Germaniýa Ziegelin aýdymy bilen birinji gezek ýeňji bolupdyr. Ýewrowideniýe hem birinji hem soňky ýeri alyp gören aýdymçam ba. Ol Niderlandly Corrie Broken bolupdyr. Corrie 1957-nji ýylda ýeňji bolýar. Ýene de bir ýyldan soň ýene de gatnaşýar, iň soňky ýeri eýli. Bäsleş döräli ber mehriballar, kelide çelli ütgemeýän bir kanun bar. Olam aýdymlaň adyna iň köp ulanýan söz. Ol sözüm söýgi bolupdyr. Ene mehriban adamlar, hormatly watandaşlar, Ýewrowideniýe ýakyndaky esede bitirmekden käbir maglumatlanma bu gepleşigimizde umuman jemlenen faktlar şulardan ibaret. Gepleşigimiz göwnüňizden turan bolsa näme etmelen özüňiz goýul, ýa-ni man like'lar, kommentarlar hemmesi de garaşýar. Siz bolsa Turkmenportaldan taşlaşma mehriballar ýene güllerde, ýene gepleşiklerde görüşýänçe hoşda bolun, elbetde özüňize gowy ýetirdim. Sag olun.